Salam, hormatly vatandaşlar. Bugünkü kıyıtkaç çıkışımı yine de şol yurdun içindeki yağday bilen yani koronavirus bilen bağlanıştırmakçı. Dün 1 sentyabrda bana can edip aýtdylar 2-3 yerden, dürli şäherlerden, ýanky ýerden şol 1 sentyabrda çağılan ählisi mektebe baranna şo taýda yglan edipdirler. Indi siz mektebe gelmäň, baryn jok diýär çelhem, maňyz öýüňizde oturuň. Köçä çykmaň, gerekmejek ýerlerde görünmäň diýen ýaly ine maslahat bilen gelen çağalary ine ýygyny ugradypdyrlar. Ol bir. Bu ştaýda men hökümetiň geleňsizligi diýip düşünýän. Koronavirus ine mewjat dur, onu görüp dur häklisi. Näme gerek onda çağalary 1 sentyabrda mektebe ýygnanmak. Aşolary öýün aýlanyp aýdylanna ýa radio, telewizioniýa bilen ýurtda yglan edilenni bolanatmy? Ene şol mekteplere ýygnanan çağalygyň görnäçe ýene-de keseljek. Pandemiýa gaty agyr görnüşi şu mahal Türkmenistanyň höküm sürýär watandaşlar. Olaň ady Delta, Delta diýilen ýa-ni bir koronawirusyň bir üýtgedilen ýa üýtgän ýa mutir deden görnüşi. Ol uly kiçi hiç kim tiýlanak diýip ol günüm aýtdym kime degse onsoň ol benden ol şahsy saglygyna bagly. Tagaljakmy ýa ýok boljakmy? O taýda derman imkan kömek edenek. Näme üçin derman kan kömek edenek? Men şu ýerde biraz gysgaç durup geçeýin. Gurban oly, ol şu taýda şu keseliň garşysyna görä şolerne de tira paralyk edýär. Şol ahalyň ýaşaýjylaryna diýip ol Orsiýadan Sputnik we beýleki şol öňümlerini kol etdiripdir. Emma aýdaýly Lewap, Mari, Ýankyby, Daşowy ýa-da Balkan nakalary şol ýemeden Hataýdan gelen niwaýdýarlarda dörli görnüşdäki ol sanjymlar. Kim olar barlak görüpdir, kim olar sinadan geçiripdir belliden. Şoň üçin şol sanjymlar şo taýdaky welayetdäki adamlara urulýardy. Laboratorny myşy ýa krisi diýip bir düşünje bar da medisinada. Şo sıçarları alıp laboratoriýada dörli ukol edip, sanjym edip barlak görýärler. Şo dermanyň hiline hil boljak bu adamy urulanny. Ine bizde bolsa adamlarda barlak görünýär diýmän esas bar. Şu zatlar barlak dur bizim halkymyzyň üstünde. Ýoksa bu näme ýörap bar ýany ýerine adam ýok bolýar birdenke. Nerden geçipdir ol? Hanymynyň bir laboratoryny ýemeleri, görkezjileri. Hanymyň alymynyň gol çeken sertifikaty ýa Ýewropa ýa dünýä standartyna gabat gelýän waksina mı? Elbetde ýok. Ine şonuň üçin hatda şol men ahalyň ýaşaýjylaryna uruldy diýen emem Orsiýadan Sputnigi bar. Olam görkezip dur şunkun. Ona hiç ýyl kömek etmeýärligini şu Delta koronasynyň garşysyna hiç ýyl kömek ýok şol korona Sputnik'e. Ana aýdyp durlar şu Aşgabatyň ministrliginden habarly bir adam şo ta içinden habar uğratdy. Her günne diňe Aşgabatyň özünde 180-200 adam aralygyny aradan çykýan. Koronavirusdan. Her gün diňe Aşgabatyň özünde ol etekleri beýleki bizmeýin Göktepe ýa Kaka ýa beýleki ýerler hasabalynan diňe Aşgabatyň özünde. Demek ol urulýan waksinada kömek eden bir virusyň garşysyna. Onda demek aýsy waksina urulmaly eken. Başta bar da hana bütün dünýä hana belli bir Pfizer bar urulyp beren ýene beýlekiler bar. Bütün Ýewropa şonu urduş taýda adamlar ölen. Şolar ýaly köpçülik ýok bolýar elbetde ýöne 1%, 2% aralygyny ähli kesellerler için. Şerediňe bizim ýurdumyzda bolup duranlar. Diňe Aşgabatda şunça adam ýok bolýan bolsa, diýmek bütün respublika boýunça her günne 1000-den 2000 aralygyny adam ýok bolýar. Bu gyrgynçylyk däl eýsenämi? Indi şu ýagdaýy ullanyp, şu ýagdaýy peýdalan ol şahsy aptekler bar diýdi. Hökümetinkiler işlänak döwletinkiler. Hiç zat ýok, satlaga da zat ýok, puluňa da zat ýok, boş takrap ýatyr. Indi şondan peýdalanyp, ýani şahsy aptekler bar. Atlaryny maýdyp berdir, 2 sanatda işleýär diýdi. Ullakan şol. Olam şol ýegerleriniňki. Indi şolar
dermalarının bahasyny pesinden 4 esse galdyrdylar dep ene düýün geldi habar şu akşamlyk. Haýsy ýere barsan ene pul. Emma o dermalygyň peýdasy ýokda adam. Hatta diýär şu apteklerde şu ýanky buruna dandyrılan sprey bar urulýan. Şolum ýokdy. Onuň bahasyny 5-6 esse gymmatladypdyrlar. Onuň tanşlygyny üstü bilen tapmaly. Pully bay adamlar hökümete hyzmat edýärler. Özlerini we çağalaryny öýünni bejerdiýärler diýär. Doktora pul berip öýüne getirip şo taýda sanjymlaýarlar. Ýanky garyp halk diýärmem ilatyň ýyşyl oturan 99 ötermi. Olara mene biýalas näme çeklerini bilen keselhanalar dol. Haýsy welaýatlar ähli keselhana hyryndyk dolu. O ýöne hiç kim kabul eden aklar bar ýylyňa gaýtdy. Ondan kimin maňlaýynda näme ýazylan bolsa, şonu görebermeli boldy. Ine şo derejäge gelip ýetdik. Özüni Lukman atlandyrýan ine hakimeti basyp alan ine bir haramzada diýýüň, ine ýol başçylygyna ine biziň halkymyň hakyky gyrgynçylygy geldi. Ine pandemiýa diýilýän ine şeýle bolýar watandaşlar. Öňüne alınmasa ine boljak. Muňam öňüne alınmak hiç şeýle şertler edilmändir. Halk bilen ilat bilen geçirilmeli çäreler medisina urunun özüni goramak, saklamak urun hiç zat edilen diňe maska takynmaly bollugy tordy. Hani bir Ýewropada edilşýär her bir ýanky dukarlarda, girilgelerde, hajathanlarda ýa ýene de köpçülik yerlerinde duran ýanky dezinfeksiýa gurallary. Hani düşünürs işleri, hani bir keselleri alıp aýratyp saklamak. Näme üçin onu eger edilýän bolsa şulatlaryny alyp öňüne aýdyp berdimi? Marin wekil bazan bir halkozyny 4 köçäni ýapyp ilatyny öýden çykmaly edipdir. Diýmek şu 4 köçäň ilaty indi bagyşlanmaly haram öläýmeli, hökümetden kömek bolmasa. Nerden alsyn olar dermany? Olara girmek bolanak, çykmak bolanak, kim kesellese de diňe cesedini alyp gidýärler diýdi. Onam hani şuň koýulan videolukda görensiňiz süjetde bardyr. Mazar barda daşy ýok. Asyl ýatan mazarlar. Kim ýaty? Kim ol? Hemmesi iki taýýar. Nädip soň adamly barıp hostaryny tapmaly. Ýurdana dolanyp barjak da, nerden tapjak bolsaň ýygyňyz zaralanlar. Diýerlikde de ýok, ýok olaryň sanagyna da olar tap boljak. Ine zalimliň ine halkyň üstünden guran eksperimentiniň netijesi şu 30 ýylyň dowamında. Ine şu dermanlar aýtdym da pesinden 4 esse gymmatlady. Bazara barsan, şuň barsan, bir nyk erti gelsen şonlaryň üstüne ýene-de bir nyk mendirilýär. Gün saýyn, sagat saýyn gymmatlap, du harytlan goloýuna barar ýalda we halkda pul ýok, satyn almagy, o diýeriz biriniň açlygyndan ölýän känýär. Ya şu ýagdaýda çydap bilmän öz zanyny kas edýär adamlar. Ine bilen bir az hakykat. Soňra ýene-de bir emma ýagdaý bar, şol koronawirusyň tragediýa bolup durdy, üstüme alyp dur, näme etmeli? Şunça aýdyk gelin ýurduň içinde nakila bilen gürleşiň, öz hosarlaryňyza eýe çykyn, şolary düşünleriň göreşiň gerekdigini şu aýtdyk, şu aýgytly herekete geçelýän ýyldy. Näme edildi? Bir orluklar döredilip başlarynda ýüzlükler bilen olam yeterlik derecede däl, eger yeterlik derecede bolanmalsa onu şuň kuny ýa 5 welaýatym taýýar boldy diktatora garşy aýaga almagy. Diýmek adamlarda şuň kuň şo taýda rejimiň üýtgejegini anamýar. Ol anamam kim bermeli? Daşynaky ýaşap oturan adamlar ýagny biz bermeli. Hawa üýtgär, o gullymyz bar geler bolar diýip. Ýöne şonu kim aýdy boldy? Menne başdan sowma diýip $100 uğradýar. Şu bilen nähil günüňiz görseňiz görüň diýilen ýaly terde uğradylýar. Ene şonuň üçin men diýjek bolýan zadym inni ol pul bilen ol adamlaryň janyny halas edip boljak galdyna görüp dursunuz. Şo pulu da satyn almagy derman ýok. Alnýan dermanlaryň peýdasy ýok. Ýöne innisi her biriňiz ýurduň daşyna çykarlar. Ýurduň içinde galan dogan garnaşlaryňyza, howsarlaryňyza hem eýe çykmaly, hem arka durmaly, hem kömek etmeli, hem gollamaly. Bize ýeke ýol galdy.
Diňe ayağa galmaly halk bolup. Şuňa düşünmese, onu biz yer ýüzünden ýitip gidermek. Eger diktator bilen dikleşmejek bolsak, oň rejimi bilen dikleşmejek bolsak, onun edýän hemme zalimliklaryny, haramzadalyklaryny çözgüdüni Allah Taala tawsyrjak bolsak, biz hiç açan hiç zady yetmersem gowuşmarsam, dileglemizem kabul bolmaz. Ýalbaryp oturmaň Allah Taala. Ol ben neseniň etmeli işini gelip Allah Taala edesi ýok. Oturun, oýlanyň özüňize şu soraglary berip görüň watandaşlar. Inni wagty geldi. Dogry düşünün. Her gün hana müňläp andym ölüp gidip otur. Şolaryň içinde hemmemiziň hem dogan garyndaşlarymyz, tanyş bilişlerimiz, goňşularymyz, işdeş kardeşlerimiz, obadaşlarymyz ütkeşik adam däl. Goňşuň gapysyny tyrkylladan Ezrail ertege teňem gapyň haqy. Gitjek gaşyk tutuljak ýerimiz ýokdur. Onu soňam ýenem bir zat bar şu taýda güýz çygrek düşenne şol kesel mühas mewjud. Eger Thomson jokuramasyny awgustda şular ýal derejä ýeten bolsa pandemi, sentýabrda, oktýabrda, noýabrda biz näme garaşmaly? Çeýdip garaşyp oturjak bolsak, ýyzymyzda halk tükenmezmi? Dolanary, barary ýurt galjakmy bizde? Bizi ýurda saljak bolup oturan adamlar barmy? Ya hökümet? Ýok. Onun için ýeke ýol şu ýyzymyzda galanlary şu taýdan biz täsir etmeli. Şolar öz hakkyny talap edip çykmaly. Hana serediň bolýan zatlaryny mazaryny daşam goýmak bolanakdy. Şoňa da indi şu derejede ýetirilen bolsa çekip çydamagy. Onu biz näil maslahat bereli daşyndan. Biz näil hereket etmeli. Hereket düşünükli daşanyny bilen içiden etmeli waýdy botur. Ýöne daşy hayal hereket edýär. Nämedir? İçindäki oturarlara az täsir edýän watandaşlar. Bir gezek diýýäňiz, 10 gezek diýýäňiz, ýygyňyzda garar, ay boldy düşünen atyp el çekýäňiz. Ýok, gerek bolsa 100 gezek diýin şolary düşünürüm. 1000 gezek. Hep 30 ýyllar adamdan aňy alynna aňyrda. Akyl huş galmandyr aňyrda oturarlar. Ol azala sürülen bir sürü maliyal bolup şonu mal soýlan meýdança nowaty duran ýaly bolup dura milletimiz. Serediňe nägüne düşüripdirler. Men sizi serediň diýip kim aýdýan? Şo ýurdun daşyny aklar aýdýan. Siz bir aňly düşünjeli adamlar, siz ýurdun daşyna çykdyňyz, başga durmuşy gördüňiz, başga döwletleri gördüňiz, başga medeniýetleri gördüňiz. Her şey edip öz halkyny habarlap oturan hökümeti ýa baş tutany görüpmediňiz? Elbetde ýok. Ýöne enne gaýrat edin. Yeri geldi. Men üçin etmän, başga bir üçin etmän, her biriňiz öz maşgalaryňyzy halas etmek işi bilen meşgul bolun. Ol minnetli çörek ýa iş gerek gel. Minneti özüňiz edin. Her bir adam öz maşgalasyna eýelik etse ýurdun içinde galyny iş düzelýär. Eger şunu edilmän, bir etmelmiş, aýdyp pul uradyp dursa dip öz insafymyzy ýuwjak bolsaňyz ol ýuwulmaýar watandaşlar. Onu maýdaýyn. Oturun, oýlanyň, pikirleriň netijesi görün. Bolýa anna şuwlukça sag oturun, hemmäňiziň öýüňize sag.